Bolýa diýip günortan çenli ýol ýöredi, bir götdükmez öýüň üstünden geldi bu. Bolýa gapysynda bir düýp derek bar. Uzynlygy dagy on bäş metre ýakynlapdy, töwereginem bir zatjyk aýlap goýup, ak sakgal bilen bir kempir günde düýbüne bir bedre suw guýup, bir belmäkäk bir eýwan salsak gaç derek bolar diýip oturan eken. Soradymy? Hä? Ýaňy götdükmi garaý diýen uklaryny ýere sandyp garyp adamlar oňşuk edýän ekeni. Bardy bir hümmürdi bar içerde. Bir kempir bilen bir aksakgalyň sesi gelýär. Aksakgal diýýär, öňki nemeden ýene neme etmeseň bolman dur diýip. Ho. A ýaňy neme etdimi? Ýak, bolmady. Jaýyna barmandyr. E, goýsaň aýt gepiň köpeltleri kempirden şuwlady. Al onda günortan erik salyp, çorba bişirip beren dördüm awunýaý diýdim. Erik diýseň urgy açdy munuň. Göter köýnegiňi diýdi oňa. Şu kempir gygyrýar aşagrakda, aşagrakda, aşagrakda. Şu öňki nämeden ýeriň bilmeýäňmi ahyry? E, Kerol aýtdy, bu biraz garaşyp dursaň, Garry adam köp öýlener, men ýoldan almaýyn-la. Gapyny açyp, Salowmaleýkim diýip görse, kempir aksakaly arkasyna gaşadyp oturan eken diýýär. Bak, göwnüňize ýaramaz zat gelir eti. Ozuň goýjaga dagy maňa samsam diýýär. Aý, taýak gerek! Tol göter şu ýerden. Eý, doganyň sikeniň adamy ekeniň sen. Ýaňy ýumşatdyň kempiri. Alyber nirden tapdyň? Hep bolup soradym etdi-de, ýaňky deregi sogrup aldy bu goltugyna. Şaharlaryny putaşdyryp, damarlaryny ýoruşdyryp baryberdi. Ýol salgan diýdi.